Kän gördük, ölüp ýitip gitdiler. Ya şu iç organlaryny alıp deňiz oklanan nemeler türkmenler var. Ya musur yeşikden çykdy 3-4 ýyllykda öldüren äraý almışyn şol. Kim sorady şoň ganyny? Ana gitdi ne ýurt, ne ştaýda neme, ana bärde de bir neme bolýan bolsa, tertipden bar bolsa, şolar sorardylar. Kim etdi? Näme şün etdi? Näde betdi? Bilmediler. Diňe şol türkmenler öz arasynda paýlaşdylar WhatsApp'da, imoda. Aşaňla näme geçdi? Kim ganyny sorady? Indi şol gitdi, edem şular ýalak, indi şulardan akwaly näme boljak? Kim sorajak şolaryň näme hakyny? Hiç kim alyp bermeýär, alyp berip biler-de ýöne kimin piňine bar. Şoň üçin öz haklaryny özleri gaňyryp almaly.